Türkmenistan'ın Sinagaççılar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy Inay Hususy Kärhanasynyň bir näçe ýyldan bäri hereket etmegi, bu ýerde zähmet çekýän hünärmenleriň öz işini ahlakly çemeleşmegi, olaryň iş tejribesiniň barha ýokurlanmagy netijesinde bu hususy kärhananyň öndürýän önümleri ilat arasynda barha uly islegeýe bolýar. Dünýäniň iň ösen tehnologiýalarynyň önümçiligi ornaşdyrylmagy öňürilýän önümleriň görnüşlerini artdyrmaga, şeýle-de hil derejesini has ýokurlandyrmaga ýardym edýär. Kärhanada daşary döwletlerden ýetirilýän iňkämil enjamlaryň oturdylmagy we işe girdilmegi bolsa, öňürilýän buğ gaýmaklaryň görnüşlerini hasam artdyrmaga, önümiň mukdaryny köpeltmäge mümkinçilik berdi. Häzirki wagtda bu ýerde her günü taýýar görnüşli süýji tagamly buğ gaýmaklaryň 300 kilogramy goraý öňürilýär. Inay Hususy Kärhanasynyň öndürýän vanil tagamly, şokolad örtükli, şadiýan, gawun, garpyz, balla dünýä, seniň üçin, garlawan şýaly nişanly umuman 21 görnüşli buğ gaýmak önümleri welaýatyň ýaşaýjylarynyň höwes bilen satyn alýan önümleriniň birine uruly. Yergeleni belirtsek, bu hususy kärhananyň öňürýän buğ gaýmaklarynyň welaýet merkezi Türkmenaban şäherinde we etraplarda ýerleşýän dukanlarda ilaty hödürlenýänligini, ýylyň islenlik wagtynda esasan tomut basynda önümleriň islegli harytlary öwürlenýänligini belläp geçmek möhümdir. Geljekde de bu kärhananyň öňürýän önümleriniň mukdaryny we görnüşlerini artdyrmagyň gözüňde tutulmagy, ilatyň höwes bilen satyn alýan harytlarynyň bolşulugyny döretmäge, şunyň bilen birlikde täze iş orunlarynyň dörümegine de ýardym eder. Inay Hususy Kärhanasynyň agdyr we zähmet sör işgärleri ýurdumyzda telekeçiligiň ösmegini, halal zähmet çekmeklige döretip berýän giň şertler üçin Türkmen halkynyň milli lideri, Gahrman Arkadagymyza we hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahrman Ferdarymyza alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar.